Yine bir nokta ki musulman doğallar sizin huzurunuzda arz edeyli. Inni geçenki ay mesela Safar aydı. Safar ay onların uçak Muharrem ayından Rabiul Evvel aya giripdir. Şu Safar ayının ahirinde bir hurafi gurrun bir metrah bolyan zat bir qara çarşamba deyip qadimdan Türkmenin arasında bir galan bir zat. Anırda bir bi asıl bir hurafat. Veli mutaassifane bazı adamlar hey şu hurafat tarafı merdumu teşvik etdiler, şovq etdiler, teşvik etdiler ki şu hurafatlara etiqadı olsun. Qara çarşamba diýerlerini mesela nereden aýtdylar bir benne Huda mesela bu mawrud 4 kitabynyň içinde ýazyp getiripdir mesela heýwara bir zady keşfeden ýanak bolup bir zady sabit etjek bolsak diniň içinde bir zady aýtjak bolsak delilimiz ýa Qur'andan bolmaly ýa hadisden bolmaly. Veli bu bende Huda näme diýär? Hazreti Şeyh Muhammed Qaws diýen adam falan kitapda Jawahirul Khamis diýen kitabynda ýazypdyr diýär. Her ýylyň içinde 320.000 bela nazil bolýandyr. Şoň hemmesi Safar aýynyň ahyrky çarşambasyna iňendir diýär. Bir hurafat boş gurun. Ýani faqat nakl etýän fe'lim bunna. Om şol gün özünde şu kadar bela nazil bolmak jihatly iň agyr gullun bir ýerdir diýipdir. Şu jihatly türkmenler şu güne qara çarşamba diýip aýtýandylar diýipdir onda. Had näme etmeli bu günüň agyrlygyny aýyrjak bolsaň? Ay şowunna diýipdir 4 rekat nefil namaz okuýmaly. Namazyň ýydynyň şowuna mahsus bolan bir dua we şonu okuýmaly. Şu işleri etsen Allah Taala şol adamyň janyny, malyny, owladyny şu belalaryň hemmesinden goryp saklar diýär. Ha, eger bijire bir uluqandat bolýan bolsa, ýanky diniň kamil bolan görünne, peýgamber diýseler bir açyk bir rowşanaýy, ýaqtyty kamil bolan ýolda garar berdim diýdi. Aya şüjre bela bizleri muhasir etdiren bolsa, bir günüň özünde 320.000 bela başymyza iňjek bolsa, aya peýgamber aýtmardymy şonu? Şüjre bir gün madyr şonda hukma şu namazlary okuýun diýip, o namazy hem öz ýanyndan bir belli tertip bejeripdir. Her rekatda Sure-i Hamd okuýmaly, 17 defa Kawsar okuýmaly, 3 defa Kul huvallah, 1 defa Rabbin nas, Rabbil falaq, bular okuýmaly. Öz ýanyň öde şeriat de bejeripdir musulman doglar. Bu zatlar eger Allah aýdan bolsa biz etmeli. Eger peýgamber aýdan bolsa etmeli. Başga bir adam şu zatlary aýtjak bolsa, baýat ol adam delilini Qur'andan we sünnetden aýtmaly. Nege bu adamyň özüne Allah'ın tarapyndan wahy bolupdyrmy? Nerden beripdir we? Bijre belalaryň nazil bolýandygyny. Ol beladan gorunmaklyk mesela şu 4 rekat namazlygyny. O rekatlaryň içinde şu mesela mahsus suralary falança bar okuýmakdan nerden beripdir bu adam? Ya bir kitaptan sünnetten görmeli ki hiçbir delili getirmedi görmendir. Ya da na'udzu billah özüne bir vahida gelýän bolmaly. Şunun ýanak musulman doglar qadimdan bir hurafat, bir cehaletler aramızda yayrapdyr. Şu zatlary inni bir zaman ki her hal bitayi bir zamanynny ilmiň zamany. Adamlar hemme zatlaryny ilimden alýarlar, ilim bilen işlerini ilmi bina etýärler. Inne ol hurafat, ol cehaletler, gumraçylyklardan adamlar daş boljak bolýar, adamlar sawatly bolupdyr. Şunun ýanak zatlardan da musulman doglar agah bolan. Elhamdülillah öz mentegamyzda kelalaň atrafynda ulamalarň çeken rahmeti bilen Allah Taala'nın eden fadly niýmeti bilen biziň aramyzda başga menatyga wara heýwara kemiripdir. Bu zatlar tagriben aradan giripdir. Veli sizlere ýadawary etmek, habardar bolun şunun ýanak bir hurafatla, bir boş gurrunla, diniň asly bilen muhalif bolan zatlar aramyzda ýaýramasyn. Hem şunun ýanak bir qara çarşamba, ýanak bir hurafat, bir asly ýok zatlar we hemne şunun ýanak täzeki zamanda meselen peýgamberiň mawlidinde, zadynda edip ýören bir bid'at bolan merasimler aramyza gelmesin. Allah Taala hemmemize tawfik bersin. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.